eins, eins, zwei, zwei, drei, drei, vier, vier, fünf, fünf, sechs, sechs, sieben, sieben, acht, acht, neun, neun, 10, 10, 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19, 20. 20'den soňra bolsa sanlar ilki birlig aýdylýar, soňra bolsa onlyk aýdylýar. Meselem 21, 21, 22, 23, 23, 24, 24, 25, 25, 26, 26, 27, 27, 28, 29, 29, 30. 30'dan soňra bolsa ýene-de ilki birlik, soňra onlyk aýdylýar. Bu hem nemis diliniň bir öz aýratyldygy. Indi bolsa sanlary 40'dan 100'e çeleglenelim. 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 200, 1000, million. Şeýlelikde nemis dilinäki 1-den 100'e çelli sanlaryň nähili aýdylyşyny öwrenip, bir aýratyldygy ilki birlik, soňra onlyk aýdylýar 20'den soňky sanlar. Şunuň bilen videomuzy tamamladyk we indiki videolarda görüşýänçe hoş, sag bolun.